diýip türkmen naza diýip giräýipdir-de. Nädip dogulla ejeň sikeýin diýipdir-de. Atypdyrlar doguljan, atypdyrlar diýýär-de. Türkmen uzyndan görüp ataýmadan galdyrmaýaram ejeňi bolýar. Baýramalydan biri bir maşyn goýun ogurlap gelýän-de. Bir maşyn goýun ogurlaýar. Şuny postdan geçirseň bir goýun seňki diýipdir-de. Kommerçka girip 40 sany ak ýaly alyp goýnunyň baryny ak ýaly ýaşmakly goýunlar diýýär-de. Jürt diýip bular kimler ho? Pagta barýar ho, sakla barana şu wagt häkim ugratdy diýipdir-de. Oňa çen bir goýun bortdan mädäýipdir-de ýaşlyk goýun. Şofýor aýtdy, agyk oturaý özüň tanatjak bolma köpçülik. Bar milletden däl. Iki sany goňşy ýaşaýar ekende. Dost ýogalynçam işje garam menden diýipdir-de. Garyp gyýyňy kislorod ştangada şeýdip ýatanda geýmini alyp. Bir hepdeläp hossarlar, aý gatnaşma diýdik-ä, içme diýdik-ä, gyýyňy geýin. Baý giräýipdir-de. Bannoý hopugyp çabalanyp, Görýäňmi diýýär, gyýyňy geýin, bergisi bar indi agama gyýyňy geýin, panydan baka gidip barýar. Puluny bermejek bolup her götüni berýär. Seret, bir hepdeläp gymyldamady bolup bu girdi bolup başlady diýipdir-de. Agam näme alyp-beriňiz bar-eý, arkaýyn bir ýumup gitsin-de o agamyz. Ýok, homy, öňki, öňki pullarynam geçjek, derman näge berjek diýipdir. Gepläp bilenok, gepler ber ruçka bilen. Bannoý aýdýar diýýär. Kislorod düşlängadan bir düşä ejeň howa ýetenok diýip, bergisi bardyr öýdýär gerek. Bergisi bardyr öýdýär kislorod düşä howa. Basyp aýyrýar howa ýetenok. Äý türkmeniň sözleri kän-laý ýöne haýsyny etseň. Bir ýurda suw gelenok eken-dä. Patyşa jar çekdirýär. Halaýyk, kim şu ýurda suw getirse, baýlygyň ýaryny erkek ýaly berjek, erkegiň bolsa geliň diýipdir-dä. Dagda üç kelle aždarha ýatyr, ejeň suw saklap getir, harkym gyrylýar. Bäş-alty ýüz goşun gitdi diýýär-dä. Agyr bir diňe Göwni ýetýänler gitdi diýýär-de, hä, aždarha gejeli gitýär bir aždarha. Bardylar welin, aždarha, aždarha bir kellesini galdyryp, şş etdi welin, sekiz goşun gumda ýatyr diýýär-de. Hä, ejem, biz-ä oňuramzok, daýy, hawa. Zyndanda üç sany beňkes ýatan-da, Bar patyşa aýt, ejeň indi gepde arça biri gelse bolýamy bajy, Bar aýtsa-da oňa, diýip duran-da. Näçe goşun gerek size diýipdir-de. Bize goşun gerek däl, näme gerek? Bir korobka gara gow belamor ber. Bir haltada gowsundan beň ber, geçen näçinji gün birinji gün, indi kepbäň birinji gün alta patyşamyň şu ýapdyr huňa elini ýuwýaň dagy. Bir aždarha ýetjeň daş edýär-hä. Bardyr ogul gaty äpet aždarha diýýär-de. Üç ýol beň çekip, tüssüledip, tüssüledip, aždarhany şaň edip açdylar goýup, suw geldi diýýär-de. Suw geldi welin olar gelenok diýýärler. Patyşa aýdýar, bar geliň diý, suw geldi gaýdyberiň la diýip duranda, bärden bürgüläp duran biri aždarhaň kellesine diýip urup oturan diýýär, açylaýmasyn diýip. Birem üstünde diýýär, ejeň üç sany kelläň bolandan üç sany götüň bolan gowy dälmi diýip, kitug edäýipdirler diýýärler ol aždarhany. Patyşa gygyrýar diýýär. Suw, bärde oglan gygyrýar. Eý, suw geldi, gaýdyberiň diýýär. Biraý ejeň beň gutardyr-a bizem barjak diýip jogap berýär. Aždarha bilen klibe düşüp ýörler diýýär. Ol beňňän dolar. Üç kelle bolanlar diýip. Üç sany kelläň bolanlar. Ha? Näme köpeltdi? Aý, hajy o. Aý, hajy nirden? Olar banýaň içinde ajy bolansoň. Kim aýal kim? Aý, gowy adam galypsyňyz. Iki sany beňke şüşäk gelýän-de gije. Biriniň çöpüni ýakaýypdyrlar-da. Uly il söndürmäne gelýär diýýär-de. Ejeňiz sen ýakmaly bolsa biri kömekleşenok, ýylanmana bolsa bary gelýär. Olar söndürmäne gelýär. O ýaşuly Zaporožy kireý edýär eken-de şäheriň içinde. Ulurak maşynlar şeýdýän o Zaporož pese gidip, Hudaýdan tap erjegiň teýinde ýeri gelip ýaşuly sögünip duranda, traktor tapyp çykardyp, o ussa erdýär. Oglanlar, şu maşyn uly maşynlar äsgerenok, gaýrat edip oňaryp berseňizler. Ýaşuly 5 million goýýaň, Ejeň türk maşynlar gyra sowulyp durmasa gel bäri. Otur çanak gara bir çanak. Ikisini bar edýä. Zaporožyň öňünden akkumulýatordan doldurýa. Ýaşuly gün ýasar ol arkadan geçip ýapýan. Beýleki şu uly maşynlar uly ýolda. Oňaryp goýanda garaňky düşdi ol ýakdy ol otlyň çyrasyndan hem üýşülýär-de. Şeýle ýap-ýagty edip barýan-da. Aşgabatdan iki sany oglan söwda edip gelýär, şofýor şeýtdirip, ýanynaka bir kilit gelýän-de. Burdan ýap-ýagty zat çykaýypdyr-da, boş-a. Ýanyndaky durýar diýýär, Eý, turaý bir zat gelýär, ejem, sag alaýynmy ýa çep alaýynmy, gör muňa zat diýýär-de. Ýanyndaky duran bolýar-da, Iki sany motor gelýär, ejem, bir ortasyny Elde ýene kire etdirjek däller diýelim. Motor gelýär, göl ortasyny goýber etsin. Aşgabatdan üç sany Baradan üç sany ors Moskwa gidýär. Paşa, Podожdi biz ýerleşýär senem bararsyň. Paşa, gaýdyber ýerleşdik. Barýan oturyşyň üstüne barypdyr-da, Wazmi Saşa arak getir diýipdir-de. Eý, men näbele-dä, nirde arak diýipdir-de. Nirde oturkäň bolsa şonda duruber diýipdir-de. Abram gyz geldi eliniň magdalena otura duraýypdyr-da gyz. Baran aýrylyp duran, baran aýrylyp duran. Barlag ýeňňe ýüzi elin ýatanda, üç sagatdan soň gelýär, Hany arak diýýär-de, Ejeň maňa otur ýetdi, o maňa injeldi diýýär gyz. Ata köpek, eý, şuny söndürsene jigimjan. Sönükmi? Ata köpek bazara telpek almana barýar. Şo ýaşuly gelip aýt, ýetseň gepinde tutýan diýip dosty öwünip duranda, ana ýaşula gelýär, haçan gitdik? Telpegiň gapdalynda dost duranda, Inim telpek näçeden diýipdir-de. Ýaşuly bir sapar berip alaý diýipdir-de. Men o geljek ilki alan ýeriňe soramok, o bärräk dogry. Amanlar kuýgy Tejene barýar. Häzir Mardan Amanlar diýip biri gelýär, dawaý gepini tutmasak bolanok. Ýaşuly Aman kaka mawa. Eý, Tejende bir kädi ýetişdi, ol ullakan kranam göterilmän döwülip gitdi diýipdir-dä. Amanazar aýdýar, Marda bir şu wagt gazan ýasýarlar, onuň bu ulagyndan tyň etseň, indiki aý o ulagyndan tyň edýär diýipdir-de. Amanazar şuna sikidiň-laý diýipdir-de. Amannazar aýdýar, Nä kädiň-ä ejeň amyndan aýlatjak. Iki sany dost bile gatnaşyp ýören ekende, bir dosty işe gidýär ol, beýleki dosty oň aýalynyň üstünde ekende, girýär welin ýaplaşyp ýatanlar-da, Näme üçin şeýdýäň-ow dost, gowy gatnaşýardyk dämi diýip, Aňyrdaky aýdan bolýar. Aý şu wagt menä kakam gelen alyp gel näme edip ýörenimi bilemok. Kaka gere bol etjek belle galabra. Biriniň bäbegi boljak bolýar, ol dutara barypdyr-da, dutar aga, bäbegimiz boljak bolýar, tüweleme görüp beräý, gaýrat et diýipdir-de, dutar pratikant eken-de, baçokdan suw alyp, iş bäbek elinde diýipdir-de. Balyk bolup bir bokal içipdir. Ýene içdäli geldi. Balyk içip otyr. Dugtor hopup ajy özi içip otyr. Ýüregim bulanýar. Bir hiý başga bir dermany ýokmy görüp beräýiň diýipdir-de. Dugtor aýdýar, Çaga içiňde ýöräp ýör, ejeň gark edip almasaň bolanok diýýär. Ejeň hopup durup almasaň bolanok. Ýo, ýo, ýadamok men ha, arkaýyn boluň. Ýekeje munt başlamakam iki sany dutar bagşy bar eken-dä. Eý, çalyp oturyň gyjakçam bar eken-dä. Eý, dutar bagşylar döwýär. Ejeňiz keýin bizi bulaşdyrýaň diýipdir-de. Bajyňyz keýin bulaş, gyjakçy aýdýar. Men ikikä düýkä ýetişemok-a ejeňiz keýin. Biriniň, şunam aýdaýyn Biriniň aýaly adam haýalyndan gorkýar eken-dä. Kakasy, indi kepbäň birinji gün meň agta doglan günüm, bazara çykýaň, papuaý guş alýaň, şo guşam giýinip kitabyna girjek, meň ýaş toýum sowsun. Bazara gidip bir hepde günde papuaý. Bir hepde papuaý guş aldy boýun. Papuaý guş aldy. Indi kepbäň birinji gün ženkaň doglan güni. Gaýrat etde gowy-gowy sözleri öwrendi papuaý öwretdi diýýär-de. Papuaý uçyp gitdi on birinji sentýabr şkola gondy diýýär-de. Hormatly ýoldaşlar diýdi ol. Papuaý ýazyp aldy diýýär-de. Gowy söz toý açmaga. Ýolda uçup gelýär wan pitugyň doglangyny aý ejeň sen pituklaý diýip munam ýazdy. Aý sikmeli-laý ejeň almagyny. Üç döwem ýazyp aldy diýýär-de. Birinji gün alty boldy wan şşş etdi ony gygyryp gelip papugaý gelip awtola gondy. Mikrowon bar çekilen gelnem zynjyrly dik duran-da. Bol toý aç dogan keýin diýip hemme müň ýarym adama seredip duran guş gepleýär indigi. Papuaý diýýär, awtory görüp, Papuaý gepletýär. Hormatly ýoldaşlar diýdi ol. Gelnen uly gep çarpy. Bu günem pitugyň doglan güni diýýärler. Diň garkan aýt, o ýykyldy sikiň pituk rejesi. Papuaý dur diýýärler. Iki sany oglan Sibire düşýär, gulluga. Biri kelte, birem uzyn. Dost, taşşagy suw alyrsagam Mara barsak nesil ölmez diýýär-de. Näme edeli, dawaý biriniňkä salyp goýýas, iki sagatdanam narýad diýýär, ýyljak bir dursun diýýär-de. Uzyn aýdýar, indi türkmen etjek ejeňiz keýin birinji diýýär-de. Uzyn salyp goýýar, çykar-eý, on müň dolly gaýrat et, aýyrlap diýip. Keltäň boýy ýetenok diýýär-de, şeýtdirip duran-da. Uzyn aýdýar, sikýäň maýda boldy keýpim. Bagam edilip dur diýip. Jaryň aňyrsynda ýaş oglan daň bilen kürräni haýdadyp duranda, asgynlaryp duranda, ýaş oglan görmejek bolup, Auzubillahi şeytanirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ýaşuly geçelge barmyka diýipdir-de. Näme etjegiňi sen bäsine geçiribem etjek bolýaň. Köçäň ugrundan bir at münüp barýan-da, haýdadyp, bärdäki gygyrýar. Eşegi nirä alyp barýaň-aý diýipdir-de. Üstündäkam berjek däl-oý, atow ejeň gözüň gatyrak aç diýipdir-de, senden soramok, o atdan soraýan diýipdir. Üstüki eşek edip göräýipdir. Bir märekä bir ýaşuly baranda bizar edipdir-de, Ýassyk al-a, ýassyk al, ýassyk al diýip, aňyrdaky oglan bizar, Sikim al ýaşuly, zaýbal etdiň, ejeň geleniň bäri ýaşuly eşidenok diýýär-de, Sonundan dört soran galdyr-a diýip. Eşidenok diýýär-de ýaşuly. Pampala, pampala süýji ýerden kurýar. Ejeň gelin men şokoladdan öň geldim, meni iýen ýok diýip, gyz ýuwunyp banýa girip, süýji zawuda gidýär-de. Düşýär ol şokolad gelýär, äs, pampala oňatmy bärläpdiňle. Ejeň soň geldiňizem ol meni iýen ýok-da, başlyk gama. Daşyma kagyz uratjak ejeň menem goşulaýyn Bar işe gaçjak bolýa horaz süýjük gelýän-dä. Ösdürme pambala bärläp diňle. Başlyk barmy? Hawa, ejeň daşyma kagyz uratjak ejeň iýen ýok diýipdir-de. Horaz süýji aýdýar, girme, girme, götüňe çöp sokup durlar. Aý, borla ejeň Boldy boldy amca. Özüň diýen aýdyp ber ol. Ýa men aýdym aýdamok. Ýok, men aýdym bilemok. Bolýa bir mutçuk amca, ýekeje mut. An, tol känme siz ýadamadyňyz men ýadamok. Men işim şu-da. Berekella, dogry aýdýaň. Dogry Bula wapşe gyzyklanyp dur. Mämmet Gulyç öýlenýä aýalynyň ady Gülperi ekende. Gyzyň doganlary pully ekende. Gülperjan, sen şu Mämmetjan Sakow barmasa-da utanýas diýip duranda, gyzyň iň uly pully dogany, Jigimize degmäň-ow, bagtly bolsa-da bolýa. Mämmetjan nana çagyrtdyrda, Tur Mämmetjan, köpçülikde sen Sakow diýip kemsinme, kisesinden on müň dollar çykaryp, Oblastnoý dogtora barýaň ginkolik wraç ony berseň diliň gül ýaly edýär kemsinme diýipdir-dä. Geldi. Salowmaleýkim. Dogtor jan diýipdir. Boldy Mämmetjan boldy. Pul ugratdylar maňa. Çykar eşikleňi diýdi ýaly. Aý bu wrajyň gomadam 3 metr ýaly bar. Han Mämmetjan eşigiňi çykar daňyryňa bak diýdi ony ap-ak bolup duran-da. Mämmetjan korpusyň bilen bärik aýlan göwräň bilen aýlanyň arty şuňa ýetip duran-da. Şunuňdan dört barmak kesseň sen polny gürleýäň diýipdir-dä. Dubundan gel dudurjan, dogry gitmesem bolýar diýipdir-dä. Dört barmagy aýrypdyr ol gyzyl kezwa gitara bolsa aýdym aýtsam diýip dur diýýär ýaňky zakow bolup. Aýalyna gelip uzak gije ýapýar ol öňki barmaýanda baranok eken-dä. Tur Mämmetjan. Abalosnoý dudara gitdi artiwiňi goýduryp gel diýipdir-dä. Ohow sakow bolaryn-a. Göre girýänçäň sakow bol, maňa artiwiň gerek, agzyň sike gerek munda oglum diýipdir. Sen abalosnoý dudara geldi diýýär-dä. Salowmaleýkim dudar, dudar sakow bol aýtdy-da, Waleýkim Mämmetjan. Aý öýdäki jaýpan etdi ejegiň sen artiwiň ber diýýär. Men ony zyňdym diýip özüniň gadak aýtdy diýýär. Ýa kooperatory bu Molla, ekiz oglum boldular, adyna näme goýaýyn? Hydyr Ylýas goý, bar-a, molla aga, bar. Nepes Süleýman goý, bar. Onda näme goýaýyn? Aý, ejege gezen onda korza bolsun goýaýsana. Ata köpek uly ýoldan gidip barýar welin, magazin açyk eken-dä. Iki sany gelin, Ata kaka, magaziniň bir ýap-ha, utanyňokmy diýipdir-de. Şirk gelip ýapyp gyzlaň yzyna gelip, Gyzlar zagmagyna gören däldiňiz diýen welin. Ata köpek poýza münip ýaň oturjak bolup duran bir gelin gelip, Öýmez, öýmezin maňa zyňyp diýýär, ýalygyny maňa zyňdy bol. Heleý gopýan bolsa ejeňke onuňam bäri gal diýýär diýýär. Çykarlyk gidip otyr diýýär. Hä? Hä. Ata köpek Mardan Aşgabada gidip barýar we kakadan bir 10 sany ilmi nätdir-dä? Üçde. Le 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 ahmal ahmal ata köpegim çykýar 10 sany. Gyzlar ýataýyň utanyňzokmy? Ýaşuly hokulla ýatyberseň ama saýdymy döwrepe diýip-de geçýär. Ertir ýaňlanýanymdan birinji ýer almaly. Ýatyber-dä ýaşuly. Ata köpegem gyzlaň ýanyna zar, dar edip gatnap duranda, Ýaşuly utanyňokmy diýipdir-de, Ejeň menem Aşgabatda syçjak, menem repetisiýa geçjek diýipdir. Ata köpek Ata köpek suwuň gyrasynda kürräni ýaplajak bolýar, ony ejeň kürre gaçyp gidip, seredip, kösenip duranda. Bir gelniň bir goý ata kakam utananokmy nägile adam aý hä bedrämi taşlan bolaýyn waý atdym diýse meni çykarar men näme etse eder diýip kürräni kowalap bolýar. Ata kaka sen ýetişmeseň dagyna bolany gaýrat et diýip ata köpek diýip kürrede seredip dur diýýär-de gelini çykaryp suwuny zadyny sarkdyryp gal ata kaka meni ölümden halas etdiň näme etseň edäýýäň Ýere çelinken şo kürräň kellesini saklaşdyra diýip. Uruş döwründe Uruş döwründe üç sany tirýegi ýaňy okopdan tirýek çekjek bolýar, tak türkmen diýýär-de. Gara geçen ýuwaşrak bol diýsem, eý, bajyň ekeni, ha, ötdi diýip. Galýar welin maňlaýyndan ok degýär. Alham bilen Kullualla oka gyra aýyryp duranda, men şulary tan, bu ölländi. Men şulary tanaýan diýipdir. Ýuwaşrak boluň-eý diýjek bolýar, elinden ok alyp geçäýipdir-de, Wäkge, ejeňi çabalanyp ýatanda, üçünji aýdýar, Ýuwaşrak bolsana, ejeňiň kellesinden sözüni çykarman ýatyr, iki barmak üçin göz 41, 45-de ors, gazak, özbek dördünjem kommunistler eken-dä. Plen düşüpdir-dä. Kommunistler näme galat bu? Kommunist! Kommunist, da, sluşi kommunist, tark atyp gelýän-dä. Ejeňiz keň kommunist, sen diýseň atyp gelýär-aý. Kommunist bu diýipdir-dä. Ýo, men-ä Garaja göwden diýen bolýar. 41 45-de türkmen heleýler är-aýallar plen düşüpdir-de nemislere. Ärimizi bermeden geljegiň ilkeýin diýip bir heleý gygyryp duranda, bir nemis türkmençe bilýär eken-de, näme diýýän-ä şu, şular ýatym purum etmese ejegiň boşazaýa alýa biz diýipdir-de, bärik gel diýipdir. Äriň taşşagyny tanasaň, är dynç aldyrjak. 150 sany taşşak şeýle sokulygy diýer-de ştangada şeýle. Nemisem sokyp goýaýypdyr-da bulaşdyrmak üçin. Aýal gaýtdy diýer-de, bu meňki däl, bu meňki däl. Nemisiň gabat gelipdir-de, bu lawapçy biziň obamyzdanam däl. Baryny bilýär eken. Ýok, men ýadym bar bir bir ýer. Amin, no, sen saklaýarsyň. Ýokardakylar prikol üçin Meger oklap göräýipdirler-dä. Yshakdakylar aýdýar, Ýalanyny zyňmaň, ejeň abadyny oklaň diýen diýip. Olam abat bolýar bolup. Ahlak görnükdir. Ejeň ýalanyny zyňmaň. Ahlak görýärler diýýärler bir Şäher jaýynda Hakykatdan hem äri obeda gelýär diýýä-dä. Girýäň ol 55-nji reme köwüş duranda. Eý, ejeň kim geldi-aý, dogan? Balkondan bir synlaýyn diýipdir-de. Döwlet Hally Petro ýaly daýaw adam şeýtdirip duranda, äri aýdýar, Keýpinem-ä diýipdir-de. Küntä geldim ejeň üstüne. Äri geldi näme etjek? Göni ejeň dikjek ýa barman onda da oruň diýip. Bar da oruň diýip. La. Bä, Şükür aga, amyňyzam-a ýaman goçak eken diýipdir-de, Ama derýa. Şükür aga aýtdyr, Ejeňiz keňgirýär, süpürýäber diýipdir-de. Ana, ammyz bolsa, ejeň bu turbada biziň sekimiz bar jigidi. Göni ejeň Aşgabatda ýör. Üstüne çykýanmy? A, oturýar turbada. Birewiň turbadyny görmepdir-de, ejeňiz daşa. Amannazar küýki Tagtabazara çöle baryp, konsert berip duranda çopan goşda. Goçak çanakda etem gyzgyn, nanam gyzgyn, çägäň içilýär-dä. Amannazar ulurak sumkaýy çanakyň gyranyna goýup. Tüweleme mallarymyzam bol bolsun, çopanlar sag boluň, tüweleme. Amannazaryň ýanyna, Eý, Amannazar aga, sogatjak bolýar diýýär, tassyklasan-ow, elimiz ýadap gitdi diýipdir-de. Göterip, edýär, görse eti ýok-da, öňündäki iýip oturan-da. Heý, goý-a eti diýipdir-de, Amannazar aga, nä götläp dursuň, ana müň ýarym goýun, çanaň üstüne et diýipdir-de. Amannazar aýdýar, nädip ejeň içinde kakaň sikini iýäýmändiň, erkegiň sen. Etegiň şonuň iýmeli. Han näde bara, ogluny aýdýar, entem oglum, enteme, aý kaka ýaşlyk-la gideli diýipdir-de, on bire gelýän wagty bilipdir-de, göni işiň ýanynda aýalyny hassalyk eýemki ýaplap duran-da on birde. Oglum gelip, kaka näme edýäň diýipdir-de, sen ýaly enteýäniň erjesini edýän, öýde bol, bajyň diýipdir. Boldy şirin başga barka hem. Sen aýdym aýtdyň ha. Ýalama da aýtýarlar diýen bagşy bolup. Magtymguly sözüne herne bileniň, özüň kemlik bil aýtman öleniň, taraşlap çallatdyň köňle geleniň, senden soňkulara produkta bolar diýer-ä. Prosta bir bu ýada düşdi, uruş döwründe bir ýaşuly Uruş döwründe bir ýaşuly ýandak gezseläp düýägara ýadaw ýatanda, birem gazet okaýypdyr-da, Bä, nemislerem-ä Odessany alypdyr diýýärdi, Odessa şäher diýenokdy, dessäni diýýär-de. Ýatan aýdýar diýýär, Ejeň o dessäňem alarlar, bajyň amyna sikeýin, bu dessäňi şolar harmaňa-da cozarlar, bajyňy diýip, ýaşuly desselere cozýarlar indi. Täze edara başlyk saýlanypdyr-da. Ýa, çekip dur-da, näme diýen Şunuň soň diňleýjiňiz ertir göremem. Täze edara başlyk saýlanypdyr, orunbasary. Başlykjan näme men orunbasary näme haýyş? Aw edesim gelýär diýipdir-de, basdyk gapja hiç zatdan baş çykanok eken. Owundagyda weli bäş-alta kepderini getirip, başlygyň eline-de goşany berýär, At başlykjan. Pasyr-pusur kepderiler aýlanyp duranda, Atjagyň hiçini degenok diýýär-de. Orunbasar aýtýar, Baý başlykjan, eliň gönlüňde-aý, hä, şu kepderiliň içinden boş ýer tapyşyk aýraly gaýdýar. Näpe diýse bolar ol diýýär. Degmetdiniň işleri. Ha, o işler.